Türkmenistana raýatlaryň halkara syýahatyna degişli täze çäklendirmeler gözüňe tutulýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy migrasiýa gulugyna bir çeşme salgylanyp habar berýär. 2022-nji ýyldan başlap kämillik ýaşyna ýetmedik çağaty bolan raýatlary daşary döwletleri iş we syýahat üçin ruhsat berilmez. Bu barada migrasiýa gulugyna täze tawsyryk geldi diýip migrasiýa resmiýeti Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistana 31,5 ýyldan gowrak wagt we halkara syýahat pandemiýa bilen baglykda çäkli bolmagyna galýar. Ýöne Azatlygyň çeşmesi täze syýahat gadagançylyklarynyň ýollary açylan soň hem öz güýjüni galjakdygyny tasdiklaýar. Eger pandemiýa oturup 2023-nji ýa-da 2024-nji ýylda halkara syýahat dikeldilse-de birnäçe düzgünler boýunça çäklendirmeler girdilýär. Indi daşary döwlete çykmak çylsyrmlaşdy diýip Azatlygyň habarçysy migrasiýa resmiýetiniň sözlerini sitirledi. Inni üç arkasynda kimdir bir kadiýet jogapkärçiligine çekilen adamlarym daşary döwletleri iýerilmez diýip olaýtdy. Türkmenistana dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda köp san raýat eklen çöldügine daşary ýurtlara çykmagy ýykyn edip gelýär. Azatlygyň Türkmenistanyň Döwlet Statistika Komitetine ygtybarly çeşmeler 2019-njy ýylyň maýyna soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna 1,18 million töweregi Türkmenistanyň ýurtdan göçüp gidenligini habar berdi. Şu ýylyň iýulunda Azatlygyň çeşmeleri ilat ýazy boýunça geçilen deslapky hasabatlary salgylanyp Türkmenistanyň ilat sanynyň 2,17-2,18 million töwereklerine döňü ma'lum etdi. Türkmenistanyň hökümeti 2012-nji ýylda ýurtda geçirilen soňky ilat ýazynyň netijelerini köpçülige aşkar etmeýär. Şol bir wagtda resmiýler öňümüzdäki ýyl uşdan tutma täze ilat ýazynyny geçirmegi meýilleşdirýär. Türkmenistana ýurtdan çykmagyň tertibine degişli gödeňine tutulýan çäklendirmeler ilat sanynyň adalyanlygy barada habarlaryň arasynda türkmen häkimetleriniň raýatlar üçin daşary ýurtlara çykyş wizasyny täzeden girizmegi meýilleşdirýän wagtlaryna gawat gelýär. Garaşly Türkmen Nokat News neşri öz çeşmelerine salgylanyp türkmen hökümetiniň raýatlar üçin ýurtdan çykyş wizasyny täzeden gaýtaryp getirmegi meýilleşdirýänliklerini August ayında habar verdi. Garaşlygyň ýerki ýyllarynyň başlap ilkinji 15 ýyl töwereg wagtyň dowamyna Türkmenistan daşary ýurt döwletlerine syýahat etmegi isleýän raýatlardan çykyş wizasyny almagy talap edýärdi. Soňra bu ýatyryldy. Migrasiýa resmiýeti habarçymyza beren maglumatyna täze çäklendirmeleriň diňe bir kämillik ýaşyna ýetmedik çağaty bolan enatalary ýa-da ýakynlary kadiýet jogapkärçiligine çekilen adamlary öz içine almaýanlygyny gurrun berdi. Enatat büdjet edaralaryny işleýän raýatlara ýurtdan çykmagy ruhsat berilmez. Harby we hukuk goraýjy edaralarda işleýän raýatlaryň ýakynlaryna ýurtdan çykmagy umumyň ruhsat berilmez. Täze çäklendirmeler ýurduň daşyna çykmak mümkinçiligi bolan adamlaryň sanynyň azalmagyna getirir diýip migrasiýa resmiýeti aýtdy. Habarçymyzyň migrasiýa resmiýetlerine salgylanyp habar bermegine görä şu günler ýurtdan çykmagyň tertibine girdilen çäklendirmeler boýunça 35 maddalyk görkezme ýurduň migrasiýa edaralaryna berilipdir. Migrasiýa resmiýetine görä diňe bir ýurtdan çykmagyň tertibi däl eýsem ýurda girmegiň tertibine hem täzeden garalýar. Beýleki bir migrasiýa resmiýeti bir näçe ýyl mundan öňden 2018-nji ýylyň iýulunyna 40 ýaşyny doldurmadyk raýatlar üçin daşary ýurtlara syýahat etmegiň çäklendirilýänligini habar berdi. Azatlyk radiosynyň gödeňine tutulýan täze çäklendirmeler boýunça Türkmenistanyň migrasiýa gulugynyň kommentariýa almak synynşygy netije bermedi. Bu aralykda pandemiýa zerarly daşary ýurtlarda galyp ýurdu dolanyp bilmeýän Türkmenistan raýatlary ýaşaýan ýurtlaryna özleriniň dürli kynçylyklary başdan geçirýänliklerini aýdýarlar. Türkmenistanda subsidiýalenen azyk önümleriniň düzümi we bahalary ýene ütkedi. Ilada çäkli miktarda we ketkitlenen bahadan satylýan azyk paýlarynyň käbir ýerlerde ösümlik ýagy we şeker aýryldy. Beýleki ýerlerde bu önümleriň bahasy ýokurlandy. Käbir subsidiýalenen önümleriň bahasy ýokurlanyp, ösümlik ýagy 1 litrlik çüýşesi üçin 35 manat, şekeriň 1 kilogramy üçin 18 manat soralýar. Muny Azatlyk radiosynyň habarçysy 27-nji dekabr Daşgabatdan habar berdi. Bahalaryň ýokurlanmagy vilayetlara da degişli. Libapdaky habarçylaryň aýtmagyna görä, yerli bazarlarda şekeriň häzirki subsidiýalenen bahasy 16 manat. Bahalaryň ýokurlanmagy alyjylaryň arasynda nägileligini döremegine sebäp boldy. Olar bilen duşşan bazar başlygy täze bahalaryň öz ýol başçylaryndan gelen buyruga görä ketkitlenenligini düşündirdi diýip Azatlygyň Libapdaky habarçysy aýtdy. Mundan öň şeker we ösümlik ýagy bu nyrkdan hususy sowda nokatlarynda satylýardy. Döwlet tarapyndan ketkitlenen ozalky bahadan ösümlik ýagy 1 litr üçin 19, şeker her kilogramy üçin 9 manatdan satylýardy. Bu aralykda Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä ösümlik ýagy we şeker
şäherin käbir ýerlerinde subsidiýerlenen önümleriň sanawynyň aýrylypdyr. Satyjylar subsidiýerlenen bahalaryň indiki ýyldan başlap bütünleýin ýatyrylyp bilinjekdigini duýdurýarlar. Geçen edek subsidiýerlenen önümleriň bahasy şu ýylyň fevral aýynda ýokarlandy. Bu aralykda paýtagtyň bazarlarynda dürli önümleriň bahasy şol sanda häkimetler tarapyndan ketkitlenen etiň bahasy 2 hesse ýokarlandy. Tekçelerde etiň bahasy 1 kilogramy 35 manatdan 70 manada ýetdi. Satyjylar bu bahany hem saklap boljakdygyna ynanmaýarlar diýip habarçymyz Teki bazardaky we Gülistan bazardaky ýagdaý barada habar berdi. Döwlet dukanlarynda bahalaryň ýokarlanmagy meýwelere hem täsir etdi. Bananyň bahasy bir günde 1 kilogram için 20 manatdan 24 manada çenli ýokarlandy. Bu aralykda täzirçilik nyrklardan harit satýan Aşgabatyň supermarketlerinde arzanladyşlar eglan edildi. Orient yarım resmi online nesrinde çabellen bildirişde, täze ýyl bayramy sebäpli 50% götürüm arzanladyşyň Türkmenistandaky iri sowda merkezlerinde Jomar Sowda adly kampaniýanyň çäginde güýje gerjekdigi habar berildi. Habarçylaryň söýlerine görä arzanladyşlar esasan içeride öndürilen önümlere ýa-da möhleti gutaran import edilýän önümlere degişli. Häzirki wagtda kynçylyklary alyjylar bilen bir hatarda satyjylar hem başdan geçirýärler. Hususan da paýtagtdaky hususy dükanlar Aşgabat şäheriniň eteginde ýerleşýän hususy gojalyklardan süýt kabul etmegini wagtlaýynça bet edipdir. Azatlyň habarçysynyň söýlerine görä ýaşaýjylar töwerekdäki owalardan getirýän süýdüni döwlet we hususy dükanlara tapşyryp, plastik gaplara goýulan 1,5 litr süýdi 10 manada satypdyr. Dükan satyjylary soň bu süýdi 13 manatdan satywa çykarypdyr. Satyjylar Sowda ministrliginden gözegçilik bölümi tarapyndan geçirilen barlyklar sebäpli süýdüň häzir kabul edilmeginiň bet edilmegini düşündirýärler. Bu aralykda ilatyň arasynda hökümetiň azyk howpsuzlygyny öpçün etmek meselesini çözmek ukybyna ynamsızlyk barha artýar. Dowam edýän ykdysady krizis sebäpli Türkmenistanyň ilatynyň agla we köpçüligi çäkli meşhurde we belli bir bahadan ilata satylýan subsidiýerlenen azyk önümlere bagly bolmagyny galýar. 4 ýyl bäri ýurdun ýaşaýjylary çörek we un ýaly esasy iýmiti satyn almak üçin ençeme sagary çekýän uly nowatlarda durmaga mejbur bolýarlar. Ýurdun uzakdaky künçeklerinde subsidiýerlenen bahadan azyk önümleri ençeme aýlap eltilmeýär. Bu ýagdaý ýurtda azyk önümleriniň täzirçilik bahasynyň ýygyderli ýokarlanmagynyň fonunda bolup geçýär. Ençeme ýyl bäri ykdysady kynçylyklardan ejir çekýän Türkmenistanyň hökümeti täze ýyl bayramçylygynyň öňýany ýurdun bazarlaryny ilaty el ýeterli bahadan azyk haritleri bilen üpçün etmegi wada beren soň sewit bazarlaryna peýda bolan emeli arzançylyk sowda nokatlarynyň öňüne uly nowatlaryň emele gelmegine sebäp bolýar. Sowda nowatlaryna ýakalaşyklar ýüze çykýar. Häkimetler büdjet işgärleriniň nowatlara barmazlygy tapşyrýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 27 dekabrda sewitden habar berdi. Onun maglumatlaryna görä 26 dekabrda Türkmenabad we Kerk şäherleriniň bazarlaryna satywa çykarylan arzan bahaly azyk önümlerini satyn almak üçin ýüzlerçe adamlyk nowatlar emele gelipdir. Nowatlaryň gyzyşmagy bilen adamlaryň arasyna ýakalaşyklar we dawa jenjeler ýüze çykypdyr. Munyň ýa-da sewitiň büdjet işgärleri azyk nowatlaryna barmazlyk barada duýduruş aldy. Fara etrawynyň bir çagylar bagynyň işgäri Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde arzan harit nowatlaryna barmazlyk barada özlerinden dil hatynyň alynan ony gurrun berdi. Habarçymyz bu talabyň etrawyň ähli büdjet işgärlerini degişlidigini habar berdi. Duşanyny güni Fara etrawynyň ähli büdjet işgärlerinden bazarlarda gurnulýan arzan ýarmarkalara barmazlyk we öz ýakynlaryny ol ýerlere iýermezlik barada dil haty alyndy diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä etrawyň bir näçe büdjet idarasynyň ýolbaşçylary bu talap boýunça özlerine ýokardan tapşyrygyň berilendigini aýdýarlar. Egerde büdjet idarasyny işleýän adam ýa-da onuň maşgala gudalary arzan harit nowatlaryny görünse ony işden boşatmak tapşyryldy diýip bir büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.
Täze ýylyň öňü süresinde hökümet başlygynyň maliýe we ykdysadyýet boýunça orunmasary Serdar Berdimuhammedow prezident kakasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň tapşyrygy boýunça sewit bazarlaryna aýlanan gawatlary bazarlarda wagtlaýyn arzançylyk döredildi. Döwlet mediýasy bazar sahnalaryny bolçulugyň subutnamasy hökmüne köpçülüge ýetirdi. Serdar Berdimuhammedow 20-24 dekabr aralygyna Balkan, Daşawuz, Lewap we Mar bazarlaryna sapar etdi. Ýöne azatlygyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan ýerli ýaşaýjylar soňky ýyllerde sewit bazarlaryna emeli döredilen adyk bolçulugyny teatr sahnasy atlandyryp üpçünçlügiň wagtlaýynyny notaýarlar. Bolýan zatlaryň sahnadygyny 5 ýaşly çağda bilýär diýip bir marly ýaşaýjy anyny Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Ýerli ýaşaýjylar vice-premieriň baryp gören sewit bazarlaryna adyk bolçulugynyň ýörüýte sahnalaşdyrylanyny belliýärler. Ýöne muňa garamazdan habarçymyzyň sözlerine görä Serdar Berdimuhammedowyň sewit saparlarynyň dowamyny adyk üpçünçlük bilen bagly bar bolan problemalaryň üstünün açylmagyna umyt baglan adamlar bolupdyr. Ýöne halkyň umydy puja çykdy diýip ýerli ýaşaýjy lapkeşlik beýan etdi. Häkimetler bir tarapdan bazarlarda emeli arzançylyk döredip beýlik tarapdan büdjet işgärlerine arzan ýarmarkalary barmagy gadagyn edýän mahal Azatlygyň Lewapdaky habarçysy öz çeşmelerine salgylanyp welaýaty ýiberilen azyk önümleriniň ätiýas gorunyň ýa-wugorludygyny habar berýär. Ýöne şonu da welaýet häkimleriniň işgärleri habarçymynyň maglumatlaryna görä wagtlaýyn hem bolsa ilaty arzan ýymit önümler bilen üpçün etmegiň ýollaryny gözleýär. Resmiýetiň bu uğurda ýüdürýän çäreleri hususy daýhan hojalyklary azyk harytlary boýunça salgy salmak ýaly mejbury çäreleri öýde için alýar. Lewabyň häkimligi her neçikde bolsa iň bolmany 5 gün ilaty arzan harytlary bilen üpçün etmegiň ýoluny gözleýär diýip habarçymyz öz çeşmelerine salgylany. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuna soňky 3-4 ýylda yerli pul hümmetini epetli ýitirdi. Munyň bilen bir hatarda ilatyň satyn alyjylyk ukyby pese gaçdy. Harytlaryň we hyzmatlaryň bahalary valyutanyň gara bazary narxy boýunça kesgitlenýän mahaly ilat bahalaryň ýygyderli ýokurlanmagyndan ejir çekdi. Türkmen hökümeti yerli önümçiligiň artandygyny aýtsa da resmi sanlar bazarlardaky real bahalar bilen sazlaşmady. Munyň netijesine bayramçylygyň öňü süresinde häkimetler harytlaryň bahalaryny mejbury talaplary bilen aşaklatmagy synanşdy. Emeli arzançylyk bazarlarda nobatlarda ýakalaşyklary getirdi. Hususy telekeçiler bolsa häkimetleriň narx syýasatyna nägilelik beýan etdi.